zinane cemaati hala gelin bolsun, hala qyz bolsun, hala adamsa ijade berýän bolsun, ya ijade bermeýän bolsun. Qaş almagy nähildi diýip sorakan bolýa heýwara. Hudaýyň aýdan hökmi, Rasulullah'ın hökmüni eşitjek adam kulak assın. Rasulullah can aýdypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisah." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alýan zinanany vel-mutenammisah, men qaşymy alsana diýip barýan heleýi. Aýny Rasulullah'ın aýdan söýdüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugurrun diye vaydiliye. Hud Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Suriye Nisa 119. ayeti. Ve la amurannahum fele yugayyirunne halqallah. Şeytan aydıptır. Hudaýyň huzuruna qasam süwaydypdyr. Ey Rabbim dipdir. And içýän sen menen nipdir. Adamlara bar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Sen menne suwdyňma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aç ölmelimi sen näyerin dipdir. Sen gelişike girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin dipdir. Fala yugayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar dipdir. Sen bir qaş berdiň, şol nady gerçeksiz kökederin gözlerine dipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin dipdir. Özlerine gerçek berdirtjek bolup dipdir. Fala yugayyirunna, şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim, aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara hay howasy oklaýar. Ajab gelişikli boldun. Döwründe şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni birime eline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim, arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýär. 120-nji aýatda. Şeytan olar allapdy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasyn. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Rasulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Rasulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda Qad aflaha man tezakka arassa adam gününni diýipdir Hudaý Taala. Hudaý aýdýar: "Qad aflaha man tezakka." Her kim temiz bolsa gününni diýär Hudaý Taala. Tezakka arassa bolsa, yani göz kulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Bir yerde, meselen şu oturan yerimizde 1 kilometrlik yerden hafa jup akıp barýan bolsa, şoň isi gelermiş ta? Gelmez. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hafaň isi 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň isi şähere gelmez. Haram zadyň isi. Emma günah işin iyisi. Emma Hudaý Taalaň lanet eden bir işi. Qaşyn almak iyisi. Bagşlaň zina etmek iyisi. Arak içmek iyisi. Bu her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ha berrevet, ber demagy hur rizvan berşevet. Emma bir adam bir haram iş etse wara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň porsusy, şoň haramlygynyň anqysy bar behiştiň içindäki hur gyzlaňdy burnuna barýar diýär. Belki bu yaş ber aseman ha berrevet, ber demagy hur rizvan berşevet. Cennetin gafsyndaky duran ferişteleri de barýar diýär şoň iyisi. Ey bir musulman haram iş etýän bolmaly, anqyýady is gelýär diýip aýtjaklar diýär. Ber temizledi, arassaladı, näme ödümüz ağlamaly. Yani näme? Musulman adam ödün haramdan arassalar, haram anqymadan arassalar, 7 gat asmanyň içinde porsymadan ödün arassalar, behiştiň içindäki hur gyzlara anqyp barýan isen ödün arassalar musulman adam. Belki bu yaş asman ha berrevet,
بر دماغ حور و رضوان برشود. این نجاست بو یشاید 20 گام به نجاست فقط بر 20 قدم چلی گلیه. به نجاست 30 قدم چلی گلیه. اما حرام نجاست اما حرام işetmek. Meselen qaşın arasaladı. Şon haramının iyisi 7 qat asmanın olduruyordu. Ahir kurrundayden koy kamil olsun kurrun. Halk diye. Ne etmeli? Ulu millet alvati. Ey Müslüman, ey mümin. Yani Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydip tuqa. Resulullah'dan aydip tuqa. Haramdığının necasatını düşünüp tuqa. Yine de özünde yeki Huday'a cevap kuh olmalı. Huday'ın yaradan formasını ütkötmeli. Yine de halka vara demeli. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan bana nâme diyecek. La tequmu sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Resulullah can aydiptir. Kıyametten önçek bir zaman olacak. Yerin yüzünde bir nefer tapılacak değil. Bir cegedik Allah desin. La tequmu sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Kıyamet bulmaz. Ta inki yerin yüzünde bir nefer tapılmaz Allah desin. Aya şu yağda yerde halka etmeye deyip Allah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Bismillah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Rabbin Allah'ını çağıracak değil mi? Mehmet'in çiriyim adamı ödünü ağırlamadı. Adamı ödünü ağırlar. Rabbim Allah'ına Allah olmadı ahim. Ödünü hafa, Huday'ın icazı vermedik haram zadını bulamalı. Şol haramı da ödünü temizlemek aat vermeli. Ödünü arasalamak aat vermeli. Bitir girişiksiz değilmay. Bitir kıyamette utanışlı olmarma işli adam. Huday'ın haram diyen de adını temizlemek deyip aat vermeli. Huday'ın nicit şidat diyen de adına yok arastakim bir at deyip aat vermeli. Adamları oraya olacak, halka oraya olacak. Halka oraya olacak olsa bir vakti yerin yüzüne Allah diyen tapılacak değil. O şonda da kıyamet olacak. Resulullah'ın aydan dedi. Adamla aytmaya deyip de aytacak değil mi kan?